Kyýamat güni Pygamber aleyhisselam hadisiň mefhumynda gelýär. Ertir kyýamat güni her bir gürrüň berýänden soraljak. Her bir gürrüňiň gybalynda. Şu gürrüňi nämeden çürim berdiň? Allahdan çürim berdiňmi? Atdan çürim berdiňmi? Abraýdan çürim berdiňmi? Nämeden çürim berdiň? Otam şo taýdan awal başdan men Soranda siz musulmanlar oglumyzy keşdäp gelipdirsiňiz eşitmeden çürim niýeti saflamaly. Niýet näme? Allanyň razylygy bolmaly. Allah razy bolsun. O Allah razy bolsa näme etjek? Şuň ýerine sogap berjek. Ha, hem dünýäniň sogabyny berjek, hem ahyretiň sogabyny berjek. Men kana yuridu sawabad dunya. Her kim ýeke şu dünýäniň haýryny isleýän bolsa, fa indallahi sawabud dunya wal ahire. Allanyň ýanynda hem dünýäniň sogaby, haýry we hem ahyretiň haýry bar. Biz ähli maksat näme bolmaly? Allahnyň razylygy bolmaly. Onsoň şony öňçe özüme tabşyrýan, soramda siz musulman doganlarymyza ki niýetleri saflamaly, halys Allahdan üçin bolmaly. Jeleselerde şerk etmekden maksat näme? Namaz okamakdan maksat näme? Kuran okamakdan maksat näme? Maksat şu ki, şu Allahnyň kamyl dinini men düşüneýin, o şu Allahnyň kamyl dini meň ýaşaýşyma kamyl gelsin. Islamyň kamyl dinligine hiç kimiň şeki ýok. El-ýewm ekmeltu lekum dinakum. Allah Taala pygamberimize ol pygamberimiziň ahyrky hajynda Hajjatul weda, hoşlaşmaklyk hajy diýe, soran pygamberimiz haj etmäpdir. Şu hajynda Allah Taala elam edipdir. Şu gün din kamyl boldy. Pes kamyl din. Diniň kamyllygyna hiç bir şek ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne, şo kamyl din meň ýaşaýşyma kamyl gelmeli. Şo ýaşaýşa kamyl gelse, şo kamyl diniň berekedine dünýäň-de abat boljak, musulman doganlarym ahyretiň hem abat boljak. Otam şo taýdan niýet beter möhüm. Ondan sonra-da Pygamber Aleyhisselamyň hadisi bar. Hazreti Ömer ibn Hattab radıyallahu anh rivayet etýär. Inna Allaha yerfa'u bi hadal kitabi agwaman we yeda'u bihi akharin. Bişek Allah Teala şu Kur'anyň bereketinden şu Kur'an bilen şu Kur'anyň sebäbi bilen ne kadar gowumlaryň derejesini göge galdyrjak. Inna Allaha yerfa'u bi hadal kitab agwaman ne kadar gowumlaryň derejesi şu dünýede-de o dünýede-de şolaryň derejesi şu kitabyň sebäbi bilen galjak. We yeda'u bihi akharin we ne kadar gowumlar hanawadalar adamlar Şu kitabyň sebäbi bilen ýere uruljak. Etek gatyljak derejesi. Allanyň gözünden gaçjak. Şu kitap bilen Allanyň razylygyny elde getirseň bolýar we şu kitap bilen Allany narazy etseň bolýar. O näzire? Hä, belli bir zatda Innallaha ýerfa'u bi hadal kitabi agwaman. Allah Taala şu kitabyň sebäbi bilen haýsy bir millet, haýsy bir gowumyň derejesini göge galdyrjak? Ol bir millet gowmy ki şu Kurana amal etse. We ýeda'u bihi aharin, ol bir millet gowmy ki şu Kurana amal etmese, okypdyr, bilmäpdir. Okypdyr, dogry düşünmäpdir. Ýa dogry düşünipdir, amal etmäpdir. Oňam şu Kuran sebäp boljak şol adamlaň Allanyň gözünden düşmekligi. O näme diýip? Çünki Kurana amal etmäpdir. Otam şo taýda musulman doganlarym, äsli maksat ylymdan amal. Ştak gelip ylmyň gürrüňdaşy. Ylym gazanýas, bilim gazanýas, agahymyz artýar, gürrüňe süýji, samança ýok güýji, eger amal bolmasa diýýär. Äsl amal etmekdir.